Salam mehriban tomaşaçılar, men İzzet Adil. Sizler meni Yalqın TV kanalında YouTube'da görüp otursınuz. Biz bugünkü programda ir turmağın fayda ve sebebini size bildirmek istedik. Hava dostlar, köp adamlar ir bilen turmağı kıyın görýärler. Özünü ir turmağa öwrenşdirmekde kıyınçılık çekýärler. Şöyle hem bolsa ir turmağın köp amatly tarafları bar. Bedeniniz için faydalı bolmagyndan başlap, işlerinizin ählisini wagtynda yerine yetişmeklik. İnternetdeki maglumatlara göre hünermentler iň peýdaly uky 2 saatyň dowamyndaky ukudygyny aýtýarlar. Yani gece saat 10-dan 12 aralygyndaky uky. Eger siz şol 2 saatyň aralygynda geceki ukyňyzy dogry alyp bilseňiz, daňdan 5-de hem arkaýyn oýanyp bilersiňiz diýip danışmentler we hünermentler belleýärler. Bu programımızda ir turmağın iň esasy 4 sany fayda we sebäbini hemkärim teýýarlapdyr. Gelin birlikde seyredelim. Ir turmağın 4 sany sebäbiniň birincisi saglygyňyza peýdaly bolmagy. Yokarda bellenişi ýaly gece saat 10-dan 12 aralygyndaky uka süýji uky diýilýär. Şol 2 saatyň arasyndaky ukyňyz bedeniniziň dogry dinç almagyny we täzelenmegini üpçün etýär. Eger siz giyeceğin ýar ýatmaga öwrenşen bolsaňyz, adatda 7-8 saatyň ýerine 10 saat ukyňyzy alsaňyz hem bedeniniz dogry dinç alyp bilmez. Sebäbi uky üçin maslahat berilýän wagtda siz ýam geçirdiňiz. Şeýle-de bir bada ir turmagy endik edinmek maslahat berilmeýär. Bu ýagdaýda hulukmazlyk her gün dünkü güne garaňda 10 ila 15 minut irrek turup endik edinmeklik maksada laýyk hesaplanýar. İkincisi wagtyňyzy sazlap bilmegiňiz. Ir turmak bilen köp işleriňize ýetişersiňiz. Bu barada ir turan işinden dinar diýilýän milli naklymyz hem bar. Başgalar yatan wagty arkaýyn ýuwunyp, ertirke maşklaryňyzy we ertirligiňizi edinip bilersiňiz. Özüňize ykjam duýup, işleriňizde işçiň bolarsyňyz. Öňke ýetişmeýän işleriňize wagt aýryp, olary arkaýlykda ýerine ýetirip bilersiňiz. Üçüncüsü arzularyňyzyň hasyl bolmagy. Her kimiň öz halayan, amma wagty azdygy sebäple ýetişip bilmeýän işleri bardyr. Ir sähäre şol işleriňiz üçin amatly wagt. Meselen kitap okumak, sport meydançada ılgamak, yüzmäge gatnamak, surat çekmek we başga. Dördüncüsü ertire iş koymazlyk. Öz halayan işleriňizden başga her kimde üýüň işleri hem bolýar. Amma akşam işten geleniňizde olary etmek kıyın düşýär. Käte şol işleri ir bilen irrek turanyňyzda hem etmek bolar. Ir turup köp işleriňizden diýinip bilersiňiz. Has ykjam we güýçli bolarsyňyz. Günüňiz gawy geçer. Akşam özüňizi öňküler ýaly ören ýada duýmarsyňyz. Diňeje ukyňyz geler. Ukyňyz gelen wagty hem gece saat 10-dan öňüräjik ýatmak maksada laýyk bolar. Irden öňkü edip bilmeýän işleriňizi etmege wagt dörer. Çeşme Türkmen portal. Türk söýdaşlarymyzdan 10 ýatagy gon diýerler. Doğrudanam ören faydalı ve yararlı maglumatlar ekeni. Umid etýän mundan bäri akşam taraftan, gece taraftan wagtyrak ýatyp, etir ir bilen turmagy özleňizde adat berseňiz, özleňizde öwrenşdirseňiz. Ta günüňiz gowy geçip we ähli işleriňizde, bütün işleriňizde ýetişip bileriňiz ýaly. Onda bolsa dostlar, sizlerden haýyş etýän bu videony başga dostlaryňyz bilen paýlaşyň, ta olar hem görüp bilsinler we ir turmagyň faydalaryny, sebäplerini öwrensinler. Onda biziň bir ýerde bugünkü programdan gutarýa, ta ýene gelecek programda çelli hemmeleriňizi kudretli güýçli Allah Taala tapşyrýan. Diýde bolsaňyz hoş sag bolun, Allah ýarlaňyz bolsun.